uçurum bolan şertler. Siz bärdemi? Bolmak kanadonda meni gowja diňler. Bugün operatorymyzdan siz üçin gowja edit gelsin. Başladyk onlar. Hayır Rockstein Berden çebe focus Episyonu az gibi flow Yıl bolla 2025 her 3 sekunddan 5 sekunddan videonun senaryosuna üç götürüp durmasa, häzirki ýaşlara 1 minut videonu görkezip bilemek. Hem için sebäbi her gün ýeni dopamin ýen zady alyp öwrenişipdir. Şoň üçin dopamin alyp öwrenişen dostlarym üçin ýene bir edit gelsin. Dostlar, şu hafta Guangxi Üniversitesi'nde önümüzdeki günlerde sizin kanikul döwrüňiz bolýar we siz astat alyansaňyz wagtyňyz bolýar. Siz şol wagtda biziň akandymyzda goja teresenim Topon Üniversitesi'ni taýlajak bolsaňyz, Guangxi Shantou Üniversitesi, Medisina Üniversitesi'ni taýlajak bolsaňyz, Guangxi Üniversitesi'niň bahalary, uğurlary we bir näçe informasiýalary görkezdiler. Siz şol kanikul döwrüňizde haýsy uğury we haýsy üniversite taýlajakdyň barada karar verip bilen. Topon Üniversitesi taýlatanda ýa-da Medisina Üniversitesi taýlatanda biz Education Merkez Topori ilmi damat ve kömek etmeye tayindir. Eğer sen hem Xitay Üniversitesi okumak isteyemezsen ya durmuşunu gitmek isteyemezsen Education Merkez kampanyamız bilen habarlaşıp bilersiniz.